hormatly gyzykly kanalyň agzalary we mehmanlary. Ýagşymysyňyz? Bugün hem adatçy bolşaly men siziň bilen ören gyzykly we peýdaly maglumatlary paýlaşaryn. Şeýle gyzykly videolaryň dowamyna gelmek üçin kanala agza bolun, like goýun, tesbir ýazyň we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Bugünkü videomuz esasan hem her hili ynançlar, däpde surlar hakynda bolar. Gelin onunla başlayalım. Xitayda ve Indonezyada käbir mekteplerde eneler gününde çağalar ejeleriniň aýaklaryny ýuýarlar. Şeýtmek bilen olar özleriniň ejelerine hormat goýandygyny görkezýärler. Elbetde yüzlerce ýyllardan bäri dowam edip gelýän bu däpde sur jedelleriň we şüpheleriň döremegine sebäp boldy. Köp tanqidçiler çağalaryň öz söýgüsini başga öý işlerine kömek etmek ýaly başga türlü usullar bilen hem beýan edip biljekdigini aýdyp, beýle köpçüligiň öňünde ayak ýumagyň artykmaçdygyny bellediler. Şonda da ýerli hökümetler çağalaryň bu däbi meýletini edýändigini nazarda tutup, bu däpde sury gadagan etmediler. Gonamçylyklar köp ýurtlarda özüne çekici yer bolmasa-da Daniýada beýle däl. Daniýada adamlar parklarda denjalmagy ýerine gonamçylykda denjalmagy makul bilýärler. Adamlaryň beýle ýerlerde gowy wagt geçirip bilmek üçin bolsa, ýerli hökümetler tarapyndan ähli şertler döredilen. Xitayda, Ýaponiýada, Koreýada we käbir beýleki Aziýa ýurtlarynda 4 bagysyz san hasap edilýär. Munyň esas sebäbi bolsa 4 ýagny S Xitayça ölüm diýen söziň aýdylşy bilen deň aýdylýar. Ýagny Xitayça ölüm diýmek hem S, 4 diýmek hem S. Şol sebäpli de Xitayda we beýleki agzalyp geçilen Aziýa ýurtlarynda hassahanalarda we ýaşaýyş jaýlarynda 4-nji etaj ýokdur. Ýa-da käwagt lifte menen wagtyňyzda 1-den 1, 2, 3 we 5-nji etaj bardyr. 4-nji etaj ýokdur. 4-nji etaja barmak üçin ýa-da 3-nji etaja 3-nji etajda çykyp 4-e çykmaly ýa-da 5-e çykyp 4-e düşmeli. Ýagny 4-nji etaj ýok diýenimde, ýagny etagyň özü bar, ýöne şonuň sany bellenenok. Köp ýurtlarda çağalaryň ilkinji süýtdeşleri gopan wagtynda şol diýişleri kagaza bir zady dolap ýastyklarynyň aşagyna goýar we çağalar şol diýişleri ýastyklarynyň aşagyna tutup oklaýarlar. We şol käbir däpde sura görä çağalaryň bagytly, pully we saglykly ömrüniň dowam etjegine ynanýarlar. Emma Greklerde beýle däl. Greklerde çağalaryň gopan ilkinji süýtdeşlerini şol jaýyň üçeklerine zyňyp goýberýärler. Şeýlelik bilen şol diýişleriň çağalaryň saglykly we üstünlükli durmuş dowam etjegine ynanýarlar. Gyzyl renkde näge bol? Ähli ýurtlarda adamyň adyny islendik renklerinde ýazyp bilersiň. Ýöne Günörta Koreýada beýle däl. Günörta Koreýada bir adamyň adyny gyzyl renk bilen ýazmak, ol adamy ölüm dilemek manysy bilen deňgeler. Sebäbi Günörta Koreýada gyzyl renk ölümüň simwoludur. Anha dostlar, şunun bilen şu günkü videomyzyň hem soňuna geldik. Eger siz şu videony halan bolsaňyz, agza bolun, like basyň we tesbir ýazyň. Hem de dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Siziň bilen indiki videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.